Salam näçe yurttaşlar, salam aziz vatandaşlar, hoş geldiniz. Şu gepleşikde şunu biz Türkmenistan'a 150 ýyllap dowam edip gelýän bir rejimiň denizem ortada dony şonu vatandaşlarymyz bilen paýlaşar diýip şu ekrana çykdyk botan. Hoş geldiniz Bahar hanym. Başdyna ilk söz size bereli. Hoş bulduk Aycıhan Hanım. Ben şu diyeceklerim de 150 yıl beri ilki Türkmenistan'ı basıp alacaktır deyip basmaçı Rusya bir geliyor. Türkmen halkının üstüne yenilip izine gidiyor. Söyledi mi? Ondan sonra önünce bunlar Türkmenistan'ın içine siniyorlar. Nerede neyle öğreniyorlar. Hep mi vardı? İçhalı koyuyor. O zaman ikinci kere güçlenip topu bilen, tüfeği bilen, bombası bilen, yeni vardı bilen geliyorlar. Ne mani Göktepe Galah'tan var ya, Galah'ın düğüne gömüp, onu patlatıp alıyorlar da. O öyle bir kırgınçılık oluyor. Yöne indi, şu basıp aldı. Ondan sonra şu rejim döreyşi ütken zat var. Ben şu Türkmenistan'ın halkına yüzleniyor. Yaşları bilenlerdir. Hazır benim çağlarım, bizim çağlarımız, aktıklarımız bilmiyor şu zatları. Yöne Ors'taydı, Ors baba diye aylanışıyorlar. Öyle aslında şunu kararılır yaşları öğretmesi gerek, öğretmesi gerek. Demede yaşlılar maslahat deyip bir topar yaşlı, yağlık, kıymışlarından dayızalar, şulara katı utanç. Hiç gurrun beren akşulatlar da çağlarını öğreten ak. Stalin dövrü, Stalin de şu dövrleri, Stalin dövründe şu rejim vardı, ütködü mü? Stalin'den sonra Khrushchev'den sonra Brezhnev'den sonra kim yeni biri geldi? Androv geldi, Chernenko geldi. Yok, Yeltsin'in sonundan da o. Chernenko'dan sonra Yeltsin geldi. Yeltsin bilen Gorbachev bile yörettiler, şey değil mi? Ondan sonra Putin geldi. Hiç şu rejimde ütken zat var mı? Türkmenin bir yüzünün gülen yeri var mı? Rusya dövründe, Sovyet dövründe aldı yediler. Hazıran var bizim şu halkımızda köpüsü bilmeye. O en ata diyen zat bir mal çağlarını öğretmeyiş. Onun için şu Ors dövrü kovdu. İş vardı, yeni bir zatta deyip yöründürülür. 8 saat, 10 saat işe gidip geliyor. Bir azcığım 70 manadan aylık veriyor rubl. Şon bilen iyice işe oluyor da bir aylık arttırıp ya da arttırıp bir nemeden bir anda 5 manat atan adam var mı? Ya da şu dövründe sonun men Türkmenistan'ın bazı adını sömürüp oturuyorum baylığını. Yöne gel sizin bir yeriniz olsun deyip özünüz özlerinin yeri var mı? Ya da hükümet değil mi elde? Özün mellek yerin var mı? Ana iyi ütken zat var mı? Şimdi kararsızlık olduk. 1991 yılda kararsızlık olduk. Biz oyladık da öz elimiz, öz yakamız şimdi Türkmenistan'ın içinde teritoriyasında bulan bar zatlan hem de halkın hakkı indi bir ezenegimiz kalır. Bir vakit ata-babalarımız yeri var eken özünün Ors almazdığının içe özünün gektar yerleri var eken İslam zadını ekleyen eken bağları var eken ecem kurrun veriyor da her kim ecem yalı çağlarına kurrun verse biz var ha şon yalı yerimiz olsun diyerdik. Yine küp bir mallar var. Halk karılama maslahatı diyeme halk maslahatmış ona geliyor. Yine el çarpışı. Aycahan koşmuş oğun mıydı? Şu yaşlılar özünü yaşlı diye oturuyorlar da şolar çağlarını öğretmezsen Orskovu diyendirler. Şimdi kararsızlık olduk da bize yerimiz verildi yine Saparağı. Dokumental advice yok şunu Sapar Klimir. Halmurat Söyünüv. Şu Saparağı
halkı yeri halka paylap vermelidir da. Halk yerinin suunun iyisi olsa devlet bayı diyen. Şoňa başlapdyrlar eýýem şoň öňüne badagatdyrlar. Näme üçin? Halkyň öz ýeri bolsa, halk baýasa daşary ýurda gulçylyga çykmaýar. Gödüňe getirip gördi. Aýjahan hanym, sen bir 10 hektar ýeriň diýildi, ýüzem diýmez, şu 10 hektar ýeriň bar boldy. Sen onuň içine nämeler edersiň? Sen Türkiýede näme işiň bar ýa-da Russiýada näme işiň bar? Polşa, Amerika, bir türkmeniň bar, gitmedik ýeri ýok. Sen öz ýeriň bolsa, şu ýerden ekersiň, bir kiçiräjik fabrikçaga da açarsyň. İslen zadyny etip bilersiň da, şonda sen puluny köpeldersiň. Eýem adamda höwes görýär. Sen özüň jaýyň bolsa, öz mellegiň bolsa, jaýyny islen iletip salarsyň. O düňkü nemede çoğunluda birinin daçasyny ýykypdyrlar da, eýle bir baglyk görkezýe çagaçygyna elini alyp, "Insoňky görüşimiz" diýip görkez turda, o şeýdip sen gelip öz mellegiň bolsa hakykat, onda sen jaýyňa gelip İslam wagtyna ýykyp bilmeýär. O sen ýeriň, hökümetiň ýerde. Şoň üçin mara halkyň özüniň ýeri ýok, mellegi ýok. İslam wagtyna gelip ýykyp bilýär. Sana näçe hektar Tatroýanda bar da şu 9 hektar ýeri bar diýerler. Şoňa diňe park tekýär. Diňe parkda. Şoňa gelini, gyzy, yerden ýören agtygy 9 ýaşyndaky çagajyklarna çelli şo parktasyň içinde näme gazanýar? Şol o çağı, eli ayağı yırtık parkta ýygyp ýör. Şoň hemmesi başla. Hemmesi birigende şolaryň şoň gazanýan zady näme? Her gaýsyna näme ýetýär şoňa? Dahodama az bir dahot berýär. On 200 degen park ekdirýärler. Oňa dip tutýar, çigidi dip tutýar, suw dip tutýar, traktor sürdi diýe, ders berdik diýe hemme zadyna tutýar. Men özüm işlep gördüm da, kalgoza gektarda işlep gördüm. Şu atlıkça şeýin aýdyn, Aýjahan hanym, söz size geçireň, dowam edin. Bahar hanym, sözüňi böldüm, menem elim galdyrdım, sen pikiriňe goşaýyn diýip, sebäbi sen diýdiň ana paxta diýdiň. Näme üçin bizim türkmençe paxta tarap nemedidir? Ýykyn edilen. Şol gulçylygyň bir görnüşi dämi? Sen pikiriňçe gullaryň ekini bolýar da paxta. Hemem Türkmenistanda şu yerleri tarımdan çıkaran toprağı izayalar şol paxta, pamuk ekinçiligi. Erwet ýerem şol. Sebäbi türkmeniň öz ýeri ýok, ýani sen belleýsin ýaly. Başdyna Bahar hanym, sen meňte sözüňi böldüm. Sen dowam et. Bölüp bilersiň Aýjahan hanym, İslam wagtyň goşmaça goşup bilersiň. Belki de men ýadymdan çykan ýerleri bolar. Birem howluk ýermen, hemmesini agdymdan bir çykarjak diýende aýdan geplerim, aýtjak geplerim ýadymdan çykarýanda. Gektaryňyz diňe pak tekmeli. Näme üçin diňe pak tekmeli? Başgalar ek bolanakmy? Şo gektary dolsaňam, dolmasaňam sana bar ha, 10 tonna boljak bolsa, ine şu indiki sana bar ha, şonu 11 tonna etip bermeli. 3 sene mini ýyp barýar. Eger şonu mysal diýende 10 tonna diýeli. Belki 20 tonnadyr, 30 tonnadyr. Ýöne men 10 tonna diýip alyp bereýin şonu. Men 2 hektar ýerim bar wagtyna 5 tonna 500 kilady. Normal, şonu bermeli. Sen ýeriň sormy, o zatlar bilen iş ýok. Şu 2 hektar senki parkta eken başgalar ekmelden şeýdip berilýärdi. Ben eger biriniň agzyndan eşden bolsam, goýsaň beýle zat bolarmy? Belki gırasyna başga adam ekip bolýar şonuň diýerdim da. Ýöne men özüm gözüm bilen görenden soň ben
açık subutnaması bilen aýdyp oturýarlar şular. Indi garaşsyzlyk bolandan soň her kime diýdi fotorat berilýärmişin. Ay bir begendiler halk. Öz başyna fotorady barmyşyn. Öň mara sygyr neme sürüde biz seraýatda. Öň Sowet döwründe hemmäni näçe adam bar. Şol hemmäni sürlendirip aldy diýe. Ine bu 2 setirli gidende 2 setir alqaýt, gaýdanda 2 setir alqaýt, 4 setir senki, 4 setir senki, şeýçe bölüp diýdiler. Ondan soň indi her kimiň diýdi özüniň gektary bar bolýar, güýjüni getenini alýarlar diýdi. Biz aýtdyk özümizin kim diýdik, özümizin däl. Sen şol 3 ýyl şu planyňy dolmasaň, sen elinden alýar. Ýöne sen şu gektardan peýdalanjak zatyň ýok. Hiç eli paýta ýygýan, sen bir kuşga degenak. 2 gezek paýta ekdir, özlere bilgeçleýin edýärler şonu. Mart aýy geldi, gün bir hepde daha gün çykyp durýar. Pasırda sıpara howlup paýtany ekdirýär. Eýam ondan soň ýağış ýagpaçdy, bulut bolýar, howa sowuk bolýar. Eýam ol howa yer kızmasa, ekin haýsy bir ekinem bolsa, ýerden göwer çykyp bilmeýär, çüýreýär o ýerde. Ondan soň bu bolmady. Maýyň içinde de ýene bir gezek ekdirýär. Saňa osan dahot ýok, dahot. Sen oň ýanynda sen gezip bersiň, çağalaryň gezip ber, aýagy ýersi hiç bolmada bir pençe paýta ýygsa da bolýar, 1 metr ýeriň otun alsa da bolýar. Şeýdip sürüp äkidiýerler, men özüm gözlerim görüp otyr şonu bara. Men özüm gördüm çağalar şeýdip sürüp berýär. Meňe çağalarym o wagtynda kiçikdi we 2 ýaşynda birsem gundakda şonýalak bolansoň olar paýtany emes ýok, peýdasy ýok. Birem sen paýtadan galmaly däl. Paýta ýygymyň gektaryna bolmaly sen senden tonnagy talap edýär. Otaň goltugyna sokuşup çağalaryny agajyň tüýgünde ýatyryp ulujas bolsa ýanyna goýup o ýatan çağany garynja bastyryp paýta ýygylýar. Men özüm şu zatlary men özüm edden saň aýdyp oturýarym. Paýta ýygan şey, paýta ýygan saň aýdyp oturýarym. Otogotan saň aýdyp oturýarym şu zatlary. Biz haçana çelşeýip ýaşamaly. Men indi Türkmenistanyň halkyny ýüzlenýän da şu zady. Biz haçana çelşeýip ýaşamaly. Biz garaşsyzdykdamy? O näme üçin garaşsyzlyk bolsak bizim özümiziň ýerimiz, Türkmenistanyň halkyň haqqy bolan zaty näme üçin halka bermeýär? Bugün çay salyan ertire men çaymy ýykýar diýip çaýan goltuklap video çekip ağlap gözüni süpürüp o da ne güzel üzümler var o ýerde var. Şeýle bir cennet ýaly ýerem etipdir, öý ýykylýar. Başga da şey bolýar. Ýöne nemen bir prezident diýmäýin, prezidenti biz kabul edeliz. Jenaýatçy toparyň yaranjagy bolsaň, gerek bolsa men seni ýok edýän, öň näçesini ýok etdim diýip TikTokda ýanlandyryp gepläp oturanlar bar. Karaçay we Sakragulyň aýal dogany TikTokda gepläp oturandyr. Men şu Türkmen halkymyza şunu ýüzlenip oturýarna. Diýip şo gepe hakaretleri hakaret bolanda türkçesi de türkmençesi näýili bolýar. Şonu ýalak mertebeň peseltip oturmak, mertebemizi peseltdirmek bize gelişen zatmy. Häzirim Türkmenistanda paýta häzirim dowam etip otyr. Paýta diýerler. Kolhoz ýerde deme diýe paýtadan zat bolanak ýerimiz şorlap otyr, planam dolup bilemzak, gektary elimizden aljak diýip dur Türkiýe bartak iş tapylanakmy diýe. Ya kara gözüge döneýin Türkmenistanyň halky. Näme üçin Türkmenistana biz biriniň tuwaletini ýumak üçin näme üçin gelmeli? Ansat däl Türkiýede işlemek. Biz öz ýerimize, ýurdumyza eýe bolmaly. Sygyr ýaly bolup, höw diýse bir ýere gidip, o haýsy ýerde otun gowrak ýeri barka diýip biriniň ýorunjasyna çözjek bolup oturmaly däl. O ýorunjadan size peýda ýok. Türkmen halkyna peýda ýok. Ine özümiz işläp ýörüş. Bir izine çykýan wagty gowja ýeýleler, surata çýerler, bir-birini surata çýerler, paýlaşýarlar, öýündäkilere de Türkmençäni unudan bolup, türkçe gepden bolup, garşdyryp, diýemi, olaram bar agzynyň suwuny aktyryp seredýär, bizem türkçe gitsek şeýdip bir geýinip gelsek, nimäle owdan bolup gidipdir. Ýaşarypdyr diýip şeýdip düşünýärler-de. Olar gan ýuwdup işleýärler, gan. Bir hepde ine oturmaýyzyny bar bolsa, bir hepde işleýär, şoňda birje gün bir azjyk aýlanyp
bir şemallat biliye. Galan bunu özü üçün yok adamın elinin aşağında duruyor. Şu ayalı, baksa ayalı olsun patron diye de başlığı diyeli. Türkçe patronu oluyor. Şuna ne mi deyse tamam deyip duruyor sonra. Beni işten kovaymasın deyip şuna ne mi deyse doğru diye. Olur hem işi de haklıdır. Sen yöne haksızsın. Sen doğruyun aysan sen yanlış. Bir zat iyisen durşuna masraf, köpiyen. Ay birim gepleyişi var. Türkmenistan'da bular ya temizlik bağ mı? Ondan sonra bir zat görkezer. Sizin Türkmenistan'ınızda beyle zat bağ mı? Yine adama katı namustur şu zaten. Yani bizim de vatanımızı kazanmalı vaktimiz geldi. Vatan bizimki, halkınki. İndiki dören yaş nesillerinki. Demek değil. Cinayetçi topar, boyuna galstuk salıp, yaşıl defter alıp duran, olur halkın hizmetçisi olmalı. Olur yani halkın gözünü korkutup tepeden bakacak oluyor da. Biz onların tepesinden bakmalı. Yani yurt bizimki. Biz öz yerimiz olsa, Türkmenistan'ı tavsirsırlar kurucu meclise, hani halk yerinin iyisi olsun da, bir adam yurdun taşına çıkarmaka, şu atadır yerin iyisi olsun deyse, o ne hizatka da deyip düşünüyorlar. Türk seriyalları görüyorsunuz. Şu yerde giden yerleri vardır şoların. O zaman konak deyip öyleri vardır. Ne için Türkmenistan'ın halkı şu nereye alacağı, taş söverek bağlı edip salp bilenek. Biri tüm neçe zatları var, fındığı var, bayağı adam deyip görkezendir şu yerde. Giden yeri var deyip görkezendir, içinde atlı aylanyendir. Ne için Türkmenistan'ın halkının şolar yarak din yeri bolup bilenek. Ne için bizim Türkmenistan'ın halkında milletini der, Türkmenistan'ın halkının içinde de neçeden millet var, neçe böyle. Özbek vardır, Tatar vardır, Kazak vardır. Men de Türkmen divayda oturma. Türkmenistan'ın vatandaşı, yurttaşı. Yani şu halk ne için gelip bir yerde hizmetçi oluyordu, ne için biz hizmetçi tutup bilemizler. Biz baylıkta diye dördüncü yerde duruyor diye, nerede baylık? Nerede? Ne için halkın eline gelmiyor o baylık? Ne için halka hasat verenek? Ne için bizim yerimiz yok? Böyle Türkiye'de var yer. Ya da biz bir eksik kim milletine? Bunlar artık yeri var mı? Ya şahı var mı? Öyle çıkıp durun şahı var mı? Bizim milletimiz Türkmenistan'ın milleti, Özbekistan'ın halkı şeyle de katı işenirdir. Beceriklidir, işenirdir. Şoň üçin bize yer vermeyecek o çıtalaşıyorlar da. Yani biz öde yerimiz olsa iyem evimiz yukarı kalacak da. Elimizde pul olacak, gözümüz dok olacak, gayratlı, hüvesli bir millet olacak. Yeri yapıştırdılar. Hiç daha da hakkın yok. Sen özün hakkın yok. Yani vardı, o bir bulçoğlum vardı. Bileyim, ekittiler, öldürüyor, ben alına ölüyünüz deydi. Şöyle mi? Urup öldürttürler onu. Açıp beni suratını koyuverdiler ya düşürüp. Yani özün erkin yok olana senem özün kıdalda. İslam vaktinde ekidip öldürüp biliyorlar, urup biliyorlar, toka tutup biliyorlar. Oğdan tepede ne diyen adamlarımız öldü bizim. Şol adamlar bar olanlar şu var. Yani təze Türkmenistan'a koşulan olanda ne ile kovu olmalı. Yani təze Türkmenistan'ı şol adamların bize destek olsa ne ile aydın adamlarımızı öldürdüler. Ne için Türkmen gözünü açmasın. Türkmen ezene kalmasın. Türkmenistan'ın halkının hemmesine. Ezene kalmasın. Şey yere yapışsın. Tahta yılsınlar. O zaman otursunlar. Muallimler, doktorlar, 6. Vazar günü demalış günleri gitsin, subotnik deysin, ekidip yolda çöp çaptırmalı. Keseli yaldal, neme balisa var, sağalıp bilenek. India diye, Türkiye diye yeni bir yere çıkaracak dedim. Ölecek yerdeydi. Sen şu Türkiye yetersin, o yerde bir 2 gün kalıp zaten deyip, ölürsün gerek deyip uğra diyorlar. Onlara var ya, halk gerek değil. Şoň üçin biz yurdumyzda iyi olmaly. Yurt dedim ki. Biz bärde gul bolup aýlanýarys.
Kul diýsen gaharlar gelir bola. Näme üçin kul bolýarmyşyň diýip. Kulsun. Näme diýse aýdan edýän näme şularyň? Gece yatmayan diye başucuna varıp seyretip duruyorsun. Bir şey istiyor musun deyip. Kul olmadın mı? Götünü çelli yuvayan arasalayan. Kul olmadın mı? Tuvaletinin suyunu çekmeni bilmiyorlar. Oturup kaydıyorlar. Forsadıp. Sen barıp tuvalet temizleyen değil mi? Arasalayan değil mi? Kul değil mi sen? Ne mi zat? Türkiye gelip neme minister olunma mı? Ya da bir devlet yolbaşı olanı var mı? Ayrıca devam et biraz. Tamam hemen demek. Bahar hanım, sen yani belledin da ne şu Türkmenin şu yerinin yoktuğunu, özünün en bir neme şu parta yerimizin parta bir yönlendirilendiğini, doğru şoňa edil şoňa neme edilendiği de parta näme üçin ýa ýene de diline gelýär da gulun ekini. Şoň üçin şu parta ýygymyna da diňe esasy agrym kime düşýär? Denanlaryň şu eginine düşýändir. Denan maşgalalar eller bilen toplayandır şeýle, eller bilen şeýle ýygylyandyr parta. Onu da ýene de men belecek şu sen sözüňe goşjagym şu esasy agrym ýene de gelip denanlaryň eginine düşýär. Ýa-da kiçik yetkinjek ýaşly çağaçyklaryň 10 ýaş diýeli nemesini 6-7 ýaşdan başlanýanda şu jagas çağalaryň hatda emzikdäki çağasynyň partaň içinde goýup ene şol partalary eller bilen toplayandyr. Şoň üçin men aýtjak bolýandym şu ýerde şu bir adaty bir zada öwrüpdir da adaty bir moda diýelimi ýagdaýa öwrülen şu parta ýygmak ýa-da öz ýurduny terk edip başga bir ýurda çykmak. Bu ne şonky gün seredip otursam adaty bir ýagdaýa öwrülen Bahar hanım men pikirimçe. Tänem üçin her kim ýurtdan gaçjak. Ýene de birinji bolup şu denan maşgala öýüne çörek getirme. Biz muny taga Türkmenistanyň zenanlar arkalaşygy guramamyzda da Ümide hanymyň neme çıkışından bäri ene 1 ýyldan bäri Ümide hanym ortalykda ýok da şonu alyp saklap otyrlar. Ýöne şol guramanyň üstüne de denanlar bolup şu temada kän durup geçdik. Sebebi näme üçin denanlaryň eline düşýän ýük gaty agyr parta diýdik ýa ol bir yurttaşına çykmalanmasa ýene ene iki aýag bilen emedeklep 4 bolup 4 aýaklap yurttaşına çykyp bir çağaçyklaryny eklemek üçin ýa-da şu öýünde bir gazanyny gaýnatmak üçin yurttaşynda ölüp gidenler hem bar. Biz muny kän gedek aşaň çyzyp aýtdyk Bahar hanım. Ýöne şu diýjek bolýan zatym şu bir adaty bir ýagdaýa öwrülen. Näme üçin biz öz yerimiz durka, öz bir giden bir toprağımız boşdan boş durka, öz ýurdumyzy terk edip gaçyp gaýtmaly. Ya da yurttaşyna kul bolmaly. Näme üçin biz şonu etmeli? Diýilen bir soru orta öňümize getirip gelip durşuň gün. Şonam biz şu gurju mejlis bolup halkymyza her gün sagat her gurju mejlisiň her bir agdasy getirmek isledi. Halkymyza paýlaşmak isledi. Şunu halkyň sesi media kanalymyzda da beýlek tagy guramasynda, zenanlar guramasynda Saparagan kanaly, Halmurat Süýünowyň kanaly diýeli sanatan sogab bar. Şu kanalların üstü bilen watandaşlarymyza ýetirmekçidik. Ýöne sen ýaňy belläp geçişiň ýaly näme üçin halk şuna bir canly sereden aktan şuna bir öz nemesini goşandyny goşup bilen. Muňam sebebi Türkmen halkynyň ýene de giren biziň diýjek bolýan adymyz şol Türkmen halkynyň garny aç. Aç biz Bahar, aç. Bahar hanım. Biziň teýäbi biz çağalamyzy eklemek üçin şu ýerlerden ýygyp tozup ýörüs. Sen ýene dowam et Bahar hanım.
Şol şu zatlaryň biz soňuna çykmaly, soňuna dur diýmeli indi watandaşlar. Şoň üçin biz şu ekranlara çykyp özümizi şu watandaşlarymyza şulary paýlaşaly, şulary her bir watandaşymyz eşitsin, ýetsin diýip şu kanallaryň üstü bilen size ýetirip otyrys. Bahar hanym, teň goşjaklaryň barmy? Ay men goşjoklarym bar, gepledip otursaň men biraz dur diýmeseň men daňa tençede gidip oturýar. Sebäbi indi öňkü Sowet döwrüni almasak da şonu o zamanlary bizim agzymyza sadece şeýle suw çaldylar da. Suw çaldylar, doýup içme, sadece suwuň tagamyny alyp otursaň boldy diýip. Ene nahar ýeň sadece tagamyny al diýdi de ýyşal alsaň bolýar Türkmen halkyna, Türkmenistanyň halkyna diýip Russiýa zamanında aldy ýalandan şo kölegämizi gowaladyk da. O kölegä senden öňde gaçýar, tutup bilmeýär. Ýöne biz şo salgyma gowaldyk. Garaşsyzlyk bolandan soň şu bogordagym näme diýdi? Başlan näme meniň özüm könürgeçli bolansoň indi könürgünjüň etrapy töwereklerinden aýdyn. O ýerlerine hem ýerine garnaşlarymyz bar. Oktyabr raýonunda orada Türkmenbaşy diýip o deýýusyň adyny goýdular. Öňkü ady Oktyabr raýon. Şöyle de karnışlanma da ondan sonra şolar üye gelende zehirlenip aytıp berdiler da kapısının önünde deme o bu yerde senin mellerin giymiş oluyor. Yarımını cay salıyorsun, yarımının ağzına cay salıyorsun, anırsına ekiyorsun. Buğday ekersin, burada ekersin, onu ekersin, bunu ekersin. Şunu hayvan otu ekleyen geri bağır koşmaça. O da şu buğday ekipdirler. Un gıtçılığı oldu. Häzirim gıtçılığı devam edip otyr. Buğday oroğu diye yan giyecek diye indi buğday yetişdi diýende diye könürgünçden neme geldi diye o Oktyabr raýonunyň merkezden niye polisiýalar geldi başynda durdy. Şonu orup alıp gittiler diye. Adamın yanına nemesi bilen gelipdirler, orupdirler. O bir günde orup çıkýan onu näme bir 32 soatak ýeri bolýar o ýerlerinde. Şoňa çeldi sirip süpürüp ödüm beýle ýapýarlar. Şoňa çeldi sirip süpürüp alyp oturda. Ya ağzına su aktyryp otursaň alyp oturar. Ne bolýar o wagtlaryna adamlar haýsy tarapy seretjegini bilmeýärdiler. YouTube'u dinläp bilmeýärdiler. Diňe radioňyň bu tarapyny beýle döndürüp o da şagy diýip azatlygy dinleýärdik biz. O wagtlar şeýledi diýelim. Inni Türkmeni täzeden gurutýar. Täzeden gurmaly diýip bir gurama ýöriçe işläp otyra. Ene gurucu mezlik ýöriçe işläp otyr. Halk indi oyanmaňyz gerek. O zaman oyandylar, bilýär. Nemede Türkmenistan içinde neme var? Üçmelen bolan ýerine aýtýarlar. Ýakynda diýip Türkmenistanyna bir üýtgeşme boljak öde. Halka tarap gowluk boljak. Diňe wuş edip oturmaly da. Biz gerekden söylejik. Biz üýtgeçjek diýmeli. Türkmenistan bizinki biz ýurdumuza hakykatdan eýe boljak. Biz hakykatdan garaşsyzlyk boljak. Biz hälem elimizdäkini alyp sömürüp otyr. Egerde bir ýer çykyp ýok, o söz yalan diýse, onda biz 4-nji ýerde baýlykda, 4-nji ýerde durýan Türkmenistanyň baýlygy nerede? Ana onda sen onu açykla, o nire gidip otyr. O wagtam aýdar Eýne merkeze gelip gidýän ýer bolandan soň Aşgabatda bina salypdyr. Öňem şey diýerdiler de, bizim şeýlemiş diýdik. Türkmenistanda wagtymyzda ýerek döwür we şeýlemişin ay ine onu saldy, indi bolar, bunu saldy, indi bolar. Ya bizim hiç ezenegimiz galanak, bizim garybyz gutaranak, bizim diwanamyz gutaranak, bizim talançymyz gutaranak. Ýöne şeýdip ýalan gep iki sana haramzady çykýar. Ay nämesin ine öz çağılan aýdan getirip bolanak prezident taýýyjygy nämesin mankasyna aktarsyna gitsin prezidentden biz seçmedik. Geldi haw diýdi bir gezek
On mesela adamın seçtik deyip yalandan görkezmelik etti. Mene seçmedim prezident. Hazırım gerek yani. Hazırım git diyeceğim. Kurucu meclise tapşırsın Türkmenistan'a. Ene şun yalak birinin kapısındaki yerine çelle alıp otur. Senin beyde otursun. Böyle geçe önkülere geçti diye de bilmedik diye. Indi ne oluyor? Indi göz yetirendirler. Ene şu cayını arkayın geliyor yıkıyor. Ben yıkacak senin cayını. Ne için? Ben öyle isteyen. Canım istedi. Senin cayını yıkasım geldi. O. Ya da öyüne geliyor da ben şulardan ekecek sen çağırtırlar. Nere çağırtır? Bana ne bilirsin diye. Açıklamıyor o yerde. Ek diye. Ondan sonra 4-5 saatten sonra alıyor gel ölüyünüzü ekedim. Böyle siz azara kalıp vermem ben özümü öldürüp verdim diye al ölüyünüzü ekedim. İtte sağım var. Türkmenistan'ın halkında sağın yok. Biz beyde otursak nere çelle gitmeli? Umut ede yine düzeliyor. Ya sen Allah'tan dile da. Ya git sen de öyle dile eline daha soy gör da sen düzeliyor mu? Hiç saat düzelmiyor. Git sen palça git. Sen git okut gel. Sonra doğan burdatlar, duz mu burdatlar alıp gel. Öyün tövereğine sep o yere çalnahara koş. Ondan sonra bizim ırskalımız gelsin. Ya sen öyle sen gelip ırskalını getirip beni. Allah sana var güç kuvvet veriptir. Şeldem el ayağını düzü etiptir. Allah sana intikalı zaten Türkmenistan'ın cenayet taparın elinden alayıptır. Al palancan gelin siz yürüdün. Yine bu da sizin yeriniz deyip Allah'a aitmiyor. Ben hiç yerde göremem Allah'a aitini. Hacı deyip omudaklaşıp hacıya gidiyorlar. Hacı keramet diyorlar o yerinde. Ben o zatlarına anlamıyorum. Her yerin bir özünün övliyatı vardır. Dile geçecek olsan öyüne de oturup dile edebilirsin, özüne bereket edebilirsin. Omudaklaşıp gidiyorlar hacı deyip. Hacıda da Allah eline nemde torbasını alıp köçede aylanıp verene. Al sana, ben Allah deyip salamlaşıp sana burada berip durana. Hem yerde de özün gayret etmesen sana zat yok. Çağı doğuracak olsan senem şuna gayret edeceksin, birazcık ıkınacaksın. Şonda çağı doğurup biliyorsun. Yok, özü çıkar gelir, elime gelir deyip yatsan çağı içinde boğulu ölüyor. Sen şundan mı sağlar? Şu çağın dünyaya getirmek için özün hareket ediyorsun, ayal maşallah. Şolar yani hem de şu çağın doğuluşu yani. Sen Türkmenistan'ı kazanmasan öz yerine hem de zaten iyi bolmasan sen talayın köp bolar. Yani hazır Rusya sömürü otur. Şöyle mi? Bankalar boş. Studentlerin pulu vaktinde yetenlerdir. Anırda en alta yatırsın, berde de pul yok. Gelenek. Çağlar institutu, üniversite okuyan gezpiyorlar. Yöneticiler kaptanının işlep yürür. Antatmak mı hem işlep hem okuma. Lokantalarda işlep yürür. Ben lokantada özümüm işlep gördüm. Akşama var ha, yaramıyor. Suyunu geliyorum. Ondan sonra onları okattıracak mı? Aycahan sen biraz dua etsene. Bahar Hanım, neme diýdiň nana? Daşary ýurtlarda okap ýören biziň ýaşlarymyz näme üçin özleri şu lokantalarda ýa-da magazynlarda agyr ýükleri götürüp öz okuw pullaryny gazanmak üçin şeýdip işläp ýörler. Näme üçin başga ýurtlaryň şeýdip işlänäkler? Başga ýurtlarda näme üçin şeýle? Diňe Türkmenistanyň ýaşlaryna şu bar. Näme üçin diýsem Türkmenistanda bir rejim bar. Ol rejim şunkun şu ýaşlar üçin geçirilmeli puly hiç geçirenak diýse, ýa-ni aýtdyňa bankalar boş diýdim. Doğrudan hem hazina diýilende umuman ýok Türkmenistanda. Bankalar hiç bir zaman işlenek. Eger işleyen bolsa bizde ana iki kurs var diýdi. Dolarlyň iki kursu var Türkmenistanda. Biz näme üçin şu oturan yerimize elektron görnüşi işlenek. Ana şol şol ýaşlara da diýanyet dostlarym. Halkymyzyň, ýaşlaryň, enatalaryň esasen şu Türkmenistanyň içinde bolsun, daşynda bolsun
vatandaşlarımızın bir düşünmesi gerek da indi bu zatları dur diýmeli. Sebäbi dünya nire tarap gitip barýar, nire tarap gitip barýar. Yapay zeka ine robotlar häzir işläp hemme işleri robotlar yerine ýetirip durda. Emma bizim ýurdumuzda ýanky aýtyşymyz ýaly hiç bir sistemaň işlemeýändigini gözüňe basa görünüp dur. Sagat gözüňe basıp görünüp duran nemeler bar da. Şu haýsy birini aýtjak bu zatdan Bahar hanım. Şoň üçin biz bu gepleşigimizi ýene dowam edeli. Beýleki gurju mejlisiň neme kardeşlerimizden belki gelip koşulup bilerler. Sebäbi bärdegi özüň görüp otursun işiň nähilidigini 7-24 her kimin işi bolandan soň biz şu ýerde iki bolup düşündirjek bolýarsa, watandaşlara paýlaşjak bolýar, ýetirjek bolýar. Ýöne bizinki biraz eksik gelýär diýip düşündüm men. Ýok, eksigem däl. Ýöne biz aýtjak zatlarymyz gatyken, ýöne bu bolup duran bir düzgünçilikleriň, bu bolup duran jenaýatlaryň öňüne geçmegimiz gerek. Onuň üçin haýsy bir ýurtda bolsa bolsun, şol rejimler ýykylan wagtynda hökmany gurju mejlis şolaryň ýerini eýelemelidir. Bu da bizim gurju mejlisimiz inne 6 ýyldan bäri dowam edip dur. Şu gurju mejlisi bizdiň ýerinde oturtmak galyp dur bize. Halkymyz muny goldamasy gerekli bolup dur. Bize diňe halk tarapyndan goldaw gerekli bolup dur. Biz diňe şu halkymyzdan sagat saýyn şolardan goldaw isleýäs. Sebäbi rejimler hökman ortadan ýykylmaly, aýrylmaly. On eýýän wagty geldi. Şoň üçin biz ýene de birgedek halkymyza, watandaşlarymyza şu ýerden jany dilden ýalbarýan diýeýin. Neme deýin? Haýyşda deýin. Sebäbi bize goşulmaklaryny, biziň şu gurju mejlisimizi goldamaklarını ýene birgedek şu ýerden ýatlatyp geçmek isleýän Bahar hanım. Başga seňem gurşaklaryň ýok bolsa, ertir ýene bu gepleşigiň dowamyny edeli. Vatandaşlarymyz bilen köprek paýlaşaly. Oşşoğum şunu aýtyp geçeýin de bulara var men halka ýalbaryp oturjaklar. Käbi kynçylygy men çekmeýän. Men şu wagt ýurt daşynda 60'ma ýakynladym. 59 ýaşymda da ýene bir nemeden 60'ym ýaşarym. Ölmedige. Ýöne men şu ýerde sürünüp ýörem bolsam siz Türkmenistanyň içine sürünýäňiz. Onuň üçin şu Türkmenistan guruju mejlisi, şu Türkmenistany başyndakylar nemetmese benim çalym şaşetdim şu wagt barap ünsüm bölüp gitdi de. Biz watanymyzy gazanmasak hiç gaýdymyzyň ýüzümüz gülmeýär. Biz bir ýerde pul gazanyp oturýarys. Şu wagtda aýlymyz alýandyr, işleýändir. Ýöne näme ütkeşmeýe diýen zatymyz bar. Soňunda ýene de gidip Türkmenistanyň içinden sen mara şu ýerde köşkde ýaşa. Köşkde ýaşasagam görejek ýollaryň şapalçykly ýol dämi? İş ýok diýip kösenjek dämisin? Kösenýär, iş ýok. Oğurluk etmeli, geraýyn satmaly. Bizim bu ýagdaýa gelip oturýarys. Erkeklerimiz bizden el yetmez erkeklerimiz şu wagt içki bilen meşgul. Näme üçin iş ýok. Öýde maşgala daga oturýar. Kapıdan gelýär, öýde imäne zat ýok, aç. O ýerdäki oturan maşgala, zenan maşgalada ýoldaşyndan hasap sorýar. Öýde imäge zat ýok, o ýok, bu ýok. O gahar edýär, aýagyna gyýrýar. O är aýalyň gyýkylygyna o çağı beýle seretip durar. Ýa o çağa näme bolýar? Ola başlarsın. Sen sözüňe goşaýyn, bir söz goşaýyn diýdim-na. Şu ýaňy diýdiň-na. Zenan maşgala şu alma biş agzyma düş diýip ýatýan nädir? Şonuň bilsin. Zenan maşgala hökman öňüne näme kynçylyk barym bolsa şu zenan maşgala alma biş agzyma düş diýip ýatýanlaryň hilinden däldir. Sebäbi zenanlar zenan aglasy bütün dünýäde dünýä aglaýar Bahar hanım. Men şonu goşaýyn diýdim sen sözüňe. Başlarsın ýene dowam et. Dowam ederim deme zenan o emme zatda çağılı täbi
çağı geliyor ece çörek diye. Ben uruçkam yok ece diye. Eşiğim yok muğolim şey diye vayttı ece diye. Mektebe pul gerek diye vayttı muğolim pul soraptı ece derdi aydı bilmiyor. Ece ay diye. Ece'de ne mi işlemene işi var mı? Yani Türkmenistan'da ne mi diye? İş sorapardım kerpiç sağıda git diye. Ya da yine bir ay hoğlukma yine otağı başlanıydı. Hakimliğin önüne gel diye günlük plan çamana söylüyor otağı gidersin diye. Ne? Şehrin içindekilere şey diye. Parkta gidersin diye. Ne şeydi günlük görmeli. Ol nemeden ben özüm gidip görene de parkta görünsen biliyen de bir köynek tiktir giyin şunu bir hepteden köp giyi bilmiyor. Şu eteği cılı oluyor. Yırtılıyor parkta yırtıyor. Ayağında ayakkabın dayanmıyor, elinde ayağına çorabın dayanmıyor, hiç tadınım dayanmıyor. Yani kadıncık tadın yok. Bir de şu yerdeyde yaşar otuyorsun. O zaman maşgalada da kıyıklık şundan başlanıyor. Erkek işsiz, ayağım elinden eline diye iş diye. Onu alıp satar, bunu alıp satar. Kapısında yeri olsa eker, onunla adamın karnı doyuyor mu? Ya da sen köçeğine asfalt oluyor mu ya da çağağına, o çağa zaten sen çağağın ayakkabını, ayağına ayakkabı oluyor mu? Yani şu çıkışı dinleseler var ya, Türkmenistan'ın içindeki halk bana sen yanlış değmez. Yalakalar aytar. Bizimki bir yüzümüzü gülen vakti yok ha. Gelin şu vatanımızı, yurdumuzu, özümüzü ele alalım. Konstitusiya bilen, kanun bilen yürüleyen bir yurt edelim bunu. Kanun, neyle konstitusiyada kozatlar yazdır. Ayarlarına, zenanlarına o yerde hakkı var. Yurttaşına arkan çık gidip bilen. Yerin suyun iyisi deyiptir bir de var ya. Halk yerinin iyisidir. O elde girmesiz deyiptir. O hayvanın çağası. Sen şu zatları hakikaten yürütmeyecek olan. Nereden yazdın onu konstitusiyada? Oğlum bizim halkımız bu zatları bilin. Konstitusiyanı alıp bir okap görün. Yani bu zatlar yazılıptır. Talep etmeli. Ve elde vermesiz yerimi mene talep edecek. Talep edip otuyon şu vatanın. Barandan sonra soracak. Konstitusiyanı yazıpsın, sen tasdiklansın. Hani verdim Muhammed'e. Merdan bir şey diyor. Hani o geptap olsa deyip o zaman Serdar gepler Serdar deme. Bir yasama prezident da basmaç prezident. Ana şoňa diýer han oldu. Şoňaly men o han oldu talep ederim. Hani men elde görmesiz yerimi görköz. Diňe meniň däl bütün halkyň elde görmesiz yerini görköz. Näme elde gördüňiz siz? Men onu talep edecek. Halk sizem talep etmez şunu. Talep etmek için yerin suwun elde görmesiz bolmagy için mellegin özüňki bolmagy için näme etmeli? Öňünçe ýurduňa eýe çykmaly. Ondan sonra bu sistemi dikeltmeli. Bu parlament devleti dikeltmeli. Olmasa bu gidişimiz bizim gidiş değil. Bunun sonumuz yok. Kaysi bir çağınız tutun. Sonra mektepte nemeler oluyor. Okuyor mu? Oldu. Normal kitaptan gurrun verir gelir. Şoların artık biz zahmet saatinde ne mi diyorsunuz? Rusko oyuna birbirine böyle plastilin atıp oturuyorlar. Şu okuvçular bir vakit yurdumuzun iyisi, şular sonuna alıp gidecek çağalar şular. Deyip şolara kuvvet öğretiyor mi? Bilim veriyor mi? Yetişmeyen çağalar vardır. Öýünde kıykılık oluyor köprek şeyle bir yığıra çağalar vardır. Şonun kuvvet bilen okuw heveslendir. Bilýän mi olaylar? Bam şeyle bir boğulaylar. Belki biz bilýän däldir. Şu neme baranna şu oturun nemesi var ya şuna neme masa diýdim neme. Şu aşağına oturuyorum ya o moğolim göze görünmän. Biz görmeýän bolamaly. Ya başga bir nememe. Moğolimler ama çopanın koyunu kovak ya. Çopançılığım hem olmuyor. Ona da tecrübe gerek. Tabi moğolimlerim okuçun şey okutmana imkanı yok. Yok, sistema şeyler. Çürük sistema. Biz 150 yıl verip ezik gelen sistema var. İnnem geplemedi yani sağ olsun saparağı saparak limf divaydayın saparağı deyip saparağı deyip bir karındaş var ekan deyip şimdi oturma sapar limf saparağı diyor bizim saparağımız
Halim şu sesli kitap koyup oturuyor. Dinlep var hemen dedim da bizi ne etip bir hataya getirttiler. Yine biz 6 yıldan beri oturuyoruz taşıyordu. Eşitip oturuyoruz, dinlep oturuyoruz, bilmediğimizi öğrenip oturuyoruz. Yöne şu sesli kitabı görüp halim biz az öğrentirdik dedim. Ben aklım durdu onu görüp de. Ne hiller işleptir da. YouTube'da var şu. Dinlen. Öğrenin. Yok bu olmaz demeli. Biz vatanımızda iyi çıkacak. Benim öz melleğim olsun. Ben istene illemek yetip yaşayacak. Bugün çay saldım. Kaçan yıkmaya gelecek kalır. Kaçan bahane tapacak kalır. Deyip ben korkup yaşasım gelen ak. 5 yıllık yaşımı ben hakikatlap yaşan şekilde yaşayacak. Bütün neyme Maya gedincen bütün bir yıl nergezin dünkü de bir Oğuzhan'dan bir Türkmen bana can etti. Bahar deydi biz deydi sizin de çıkışınız dinleyiz deydi bärde deydi. Ne deydi neyme Maya gedincen bütün bir yıl nergezin diyeler deydi. Hakikat deydi. Yani hakikat gepler otuyorsunuz. Mert deydi. Yaşan dövrümüzde 5 gün yaşadığın mert bolup yaşadı. Korkusuz deydi canınızı orta koysunuz, koşulup otursunuz deydi. Men deydi sizi kutlayan deydi da, men sizden gurur duyan deydi, minnettar deydi. Konuyan deydi, sizin yazıyan anlamızın barına deydi. O zaman Oğuzhan'dan bir adam var ekeni, şu 40 yılda olupdur bäri Türkmenistan'a gaýdan ekeni. Ay arkada demalan wagtam arkada diýen çıkışyn men edemederin onu. O son aýtdy şol adamy öň bilmeýän eken Türkmenistan şeýle bir el yetmez bir döwlet. Aýykaty owadan hüwäs edýän ekenler o ýerden. O son bizim çıkışymyzy görüpdir, goýan videolarymyzy görüpdir. O son mara gahar gelipdir olaryň da. Şol adama can etipdirler. Sen nepdir ene zenanlary nätip sürünüp ýör. Türkiýede gul bolup ýörler. Sen şolary gözüň görüp durban nätip arkada üýüp bildin, nätip şoň ýanyna yaranjanlyk edip durup bildin nepdir. Sen Owanstan türkmenleriniň ýüzi garasyň, gaýdybam gelme, gaýdyp sen Türkmenistan, Owganstana gelseň, sen damaňy men tersine çalaryn nepdir. Şondan soňra gidip bilen akçalardan Owganstana. Gidip bilen ak. O ýere barabam, garyp halka ucagal paýlap, kömek eden bolup, özüni gowy görkezip gaýdyn eken, olaryň gowy görýän ekenler onu. Var Türkmenistandan geldi bizim Owganstan türkmenimiz 40 ýyldan bäri şu ýerde ýaşap otyp beýenýän ekenler de. Men diýoň hakykat ýüzüni sizin çıkışyňyzy dinländen soň men diýe o hakykat ýüzüni gördüm diýe. Ele. Şöyle yani bizim çıkışımızda Oğuzhan Türkmenlerim hüvayet edilmem dinlap otyp. Vatanınızı kazanın diye. Siz diye ne diye hakiki Oğuz zenan deyip siz aydılıyor diye de. Bütün bir yıl nergezgin diye ne diye yine siz aydılıyor diye de. Korkusuz diye hakikat açık halka düşündürüp otuyorsunuz diye. Çok hürmetli halkımıza da aydiyen. Benim yüzlenyen şuna bokurduğum elbet bolday bağışlarsanız yön diye oturum. Taşar yurtlarda kul bolmaň diýipdir da. Ýa-ni vatandaşymyz, Eýranly dogamyz. Kul bolmaňyzy goýun diýipdir da. Bize kul bolmak gelişmez diýeli da. Türkmene bir kul bolup ýaşamak, kul bolup geçgitmek dünýäden hiç açanam gelişmendir, yaraşmandyr. Şoň üçin tarihyňyza göz aýlan diýip. Tarihyňyza göz aýlan diýip bir wagt diýe deme diýe de Oğuz ýananlary diýe bir erkegiň ýa-da başynyň täçi bolan diýe de bir ýanany tanamasa da şonu erkekler gorapdyr diýe de şeýle mertebesi beýik bolan ýananlar diýe indi häzir bir ýerde trýapka bolup ýörler diýe. Ben şonu şey diýip aýtyp berdi. Köp sağ olsun Oğuzhanyň Türkmen dogallarymyza. Dowam ediber, jemlesek hem bolýar. Kan uzun bolmasyn, ýene de bunu dowam etmeli. O şeydeli, Bahar hanım jemläýli, ondan şu ýerde men birada tagy guramamyzyň adyndan zenanlara ýene de ýüzlenmek isleýänler. Şu ýerde şu zenanlar
yine de şu neme kerwanın başını çekip yine de denanlar bolup durda. Beydiysem erkekler katı görmesin. Erkeklermeden var. Mert erkekler doğunlanma, erkek kardeşlenme, vatandaşlanmadan var. Sağ olsunlar. Yani şu yerden yüzden denanlar hükman kazanmalı. Biz hükman bu kulçuluğun sonuna tutmalı. Şoň üçin bu gepleşigimiz ýene dowam eder. Siziň bilen şoň üçin biziň bilen köpürek ara gatnaşykda bolmaňyzy, köpürek yorum ýazmaňyzy, şol kanallarymyzda biziň bilen bir arada bolmaňyzy ýene de bergedek sizden size ýüzlenýän şonu ýetireýin diýdim. Watandaşlar, onda näme Bahar hanym şu ýerde jemnäli, ertir ýene dowam edelim ony. Bu biz Türkmeni dürtmeden duymaz diýlenim bir naklwada. Şu dürtüp durmalda her wagt däl, endi biz saat dürtüp ýöne ýene dowam eder. Watandaşlar, eger şu gepleşik göwnüňize ýaran bolsa aşağında yorumlarda bellersiňiz diýip umyt edýär. Ýene de siziň bilen görüşeriz. Geljek gepleşiklerimizde hoş bolmaňyz. Hoş sağ olun. Uyanarlar yurdumuza iyi olalım. Bolar diýip bir uyanarlar diýen umyt bilen. Hoş sağ olun.